1400-lenji ýylymyz içi doly gülki bilen gül bolsun, Allaň mähri siňip mere topraga bag-bakja bar berip zyraat gelsin. Açylyp şat bolsun musulman ýüzi, Hak ejabet eýläp tutulsyn sözi, Il ýanynda şermende kylmasyn bizi, içi doly şeker bilen bal bolsun. Derdi emli bolsun hassa ýatanlaň, Işi rowaç bolsun aşak bakanlaň, Dadyna ýetirsin Hak diýip ýatanlaň, Ýüregi şükürli, işi oň bolsun. 1400-lenji ýylymyz kineli ýürekle gowşap yrylsyn, Il häkimi adyl-edalat kylyp, pukara pahyryň sözi ýörisin. 1400-lenji ýylymyz bahyl ýürekleriň bagy gyrylsyn, Göriplik aýrylsyn türkmen aradan, Gara doň ýürekle gar dek erisin. Ýene-de şeýle bir ajaýyp ýylda Bütin türkmen halky bagtyýar bolsun, Hak anyndan daýap geljek neslimiz Ýylba-ýyl adagyp şöhraty galsyn. 1400-lenji ýylymyz Parlansyn türkmeniň bagyt baýdagy, Çekgen zähmetlerimiz hasylly bolup, Sözümiziň bolmawersin gaýtagy. Mähriban gaýratly türkmen doganlam Hemmäňiziň täze ýylyňyz gutly bolsun, başyňyz dik bolup gülüp ýaşaň.